Assalamu alaykum mehriban tomoshachilar. Bu Ceyhun Production, bu sürpriz xizmati bolsa siz yine de bir iyileşlerimizin ajaýyp şatlanan günne tomosha etjäňiziň alamaty. Ene bugün biz güller açýan toýlar ülkesi ata watanymyzyň yine bir owadan bagyt toýuny owadan ýaşlary gutlap barýar. Ýagny etrafymyzyň gyzyljagylar geňeşligine tiýlanýan, sarpalanýan döwlet agamyzyň oğul boldy gelenjegimiziň mehriban perdentleri bugün bagyt toýuny toýlaýan Ýazmyradyň häzirki wagtda Russiýa döwletini öz bilimini artdyrýan mehriban çykany Ziva Gödölüň adyndan Ýazmyradyňa bagyt toýuny gutlaýar. Ondan başga da bir näçe mehribanlaryň doglan günleri bar. Tebäpkärimiziň mehriban käbesi oğul boldy gelenjegimizde de owadan sowgatlary ýollady. Biz häzir toýun geçýän pursatyna barýar. Esasanam toýu häzir Ceyhun Production'ın operatorlary ýazgylara galyp dur. Biz hem toýun bolan ýerine baryp häzir owadan sowgatlary, owadan ardulary ýollaýar. Bu surpriz Ceyhun Production dowam etmegini dowam edýär. Häzir mehmanlaryň seriýasy ýekejamyn ýürüýte Ýazmyradyň bagyt toý üçin surpriz hyzmaty bar. Ceyhun Production'yň ýazgy etmeginde häzir ýürüýte şol Ceyhunyň alyp barýan surpriz hyzmatynyň alyp barçysy gelip häzir kimiň adyndanlygyny aýdar we men aýsam ol surpriz bolmaýar, şoň üçin oň öz aýtsyn. Ol oglanam elbetde Sahat Gurbanow we şatlyk şagalan şowhun bilen surpriz hyzmatyny bäri sahna çagyrýar. Ana mehmanlary hemmemiz göçme toy mekanynyň agzyna seredýäs. Ine de multfilmiň gahrymanlary bilen bilelikde owadan toy portretleri bilen süýjülük tortlary bilen sahada gelýär ýöne kim adanyny bilen zok hadyr aýtyp berer. Sagat hoş gördük. İşiň uğruna bolsun. Merdancan sağ ol, mertebeň belent bolsun. Assalamu alaykum. Hemmeňizi toýly günde döwletli maşgalada hoş gördük. Günüňiz haýyrly bolsun. Asmanymyz asuda, ýurdumyz farahat bolsun. Şat günleri biziň bilen şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu surpriz biz mydama siziň bilen. Ine mehmanlar bugün siziň bilen uzakdan owadan ýaşlara ýollanan ajaýyp sowgatlary tanış etmek üçin geldik. Owadan ýaşlar bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Bugünkü dawra biziň gelmegimiziň esasy sebäpçisi, sebäpkärimiziň mehriban çykany, Ýazmyradyň mehriban çykanyň Ziva Gödöl, mehriban daýdyň Maralyň adyndan geldik. Ilki bilen owadan ýaşlaryň sowgatlaryny gowşuraýyn. Ýazmyradyň bagtly bol, toýuň gutly bolsun. Owadan ýaşlaryň sowgatlary ýürüýti. Mehriban çykan bilen mehriban daýdyň adyndan ine bilen gelini beraýyn. Bir el çarpalyň owadan ýaşlaryň sowgatlary üçin. Diňe bu mehribanlara sowgat bilen çäklenmediler. Tebäpkärimiziň mehriban käbesi oğul boldy gelenjegimizde ýadgarlyk portret suraty. Şafak çalýar. Ine mehribanlar oğul boldy gelenjegimiz özüniň degenç göz ýaşlaryny saklap bilen okalajan. Şular ýaly toýly günler hemmeňiziň döwletli maşgalaňyzda kän bolsun. Inni sowgatlar muň bilen hem gutarmady. Laçyn nirde Ziva Gödölüň mehriban daýdasy şu gün Laçynyň hem doglangyny ekene döwletli maşgala toýlar gelse goşa-goşadan gelýär diýileni. Enne oňa da ýürüýte toýly günde süýjülük torty. Ine ana bir el çarpalyň. Onu näme? Tutulýan toýlar gutly bolsun döwlet aga. Maşgalaňda toý diýkeler, geleniň aýagy düşsün. Allah'tan sowgat ýolan mehribanlar Maralam Ziva Gödölüm. Sagaman gelip sagaman okap, sagaman gelmegini tüýsürekden arzulayar. Ine Ceyhun Production'yň bu surpriz hyzmaty uzakdan bir näçe mehribanlary begendirmek üçin uly mümkinçilik öwretip berdi. Şol sanada bir surpriziň arkasy bilen bir dälde bir näçe isleseň 5, isleseň 10 sany mehribanyny begendirmek mümkinçiligim bizde bar. Bu surpriz hyzmatynyň özüni görseňem degen ýaňa. Näme üçin el çarpmalyny şoň üçin. Berekella. Ine Ziva Gödölüň gutlawlaryny diňläliň. Ýürüýte bize ýollan gutlugy bar. Şonu diňläliň, ondan soňra siziň minnetdarlyk sözleriňizi diňlärs. Salam hemmeňize. Daýymjan daýymjan tutan toýlaryňyz gutly bolsun. Allah'tan gelen geliniňiziň aýagy düşsün, hyzmat öýürsin. Goý geliniňizde biziň ýaly gyzyňyz bolup gitsin. Öýüňizde hemişe toýdan olsun.
Çıkan jogum Yazmırat alan gülüň bilen bir ömür batly ýaşa. Bagtyňyzam özüňiz ýaly odan olsun. Korfatayzam, laşynaýzam, ýaşyň uzak bolsun. Allajan güler ýüzüň hiç çatsy olmasyn. Iň pes günleriňiz şular ýaly bolsun. Iň esasam janyň sag bolsun. Şu günlerimizi arzulap, şuna yetip bilmedik. Babamjanyň adyndan toýuňyzy, öz adymdan toýuňyzy gutlaýaryn. Ana bolly, sebäpkärimiz Ziva Gözelgem dileklerini dinledik. Döwlet ağa sizden boş goýmadyk. Ýüri multfilmiň gahrymanlary size sowgat. Alqalyaňyz toýdan soň bulara mäzir dawaraň şowkyny hasy depkinni belende galdyryp dawaramyzda tans eder. Onu sağ olun. Men selap geleniňizde köp sağ olun. Barynany iýi oturuň. Tamam gutlu ol. Sağ olun yeğenim. Uzak ýaşa döwletli bagtly gyllaň bir bol tagamany okuň gutaryp gelmeňiz. Ardy etin. Sağ olun. O demada sağ olun. O hemen jüya toylar medet neýetin. O toyluk ton bagtwan gelmelen olum. Benim doğrulum köp sağ olsun aydın şehit sırlarlarına. Bagtly bolsunlar, aman sağ taşyerlerden okap gelmeklerini ardy etin. Elmi dama giýýimiz döwlet bilen eçekem goýuny toýdyk geleyli. Sağ olun. Gelnim ýaşygym bolsun, taýym ýigrim ýaşasyn. Elmi damasy gül oýnap gülüp geze bolsun gelnim. Geze ol bagtly bolsun. Daýda ýaşyň ödüm bolsun gör bolun, ýaşyny örtün. Inim bagtly bol, bagtly ýaşa. Doğanım laçın bagtly bol. Gör bolun ýaşyny ardy etdiň uzak ýaşa. Laçyn aýda bagtly bol. Laçyn bagtly bol, ýaşyň ödüm bolsun. Al ýaşyny duýmadan toýlar toýuluşdym. Diňe toý diýip geleyli. Daýda ýaşyny din bolsun, görjegiň iň pes günüň şular ýalak bolsun. Daýda ýaşyny duýmadan agamjan bagtly bol, bagtly ýaşa. Mehribanlar Zeyhun Production owadan purtotlar owadan görnüşde ýazgylara geçirýär. Hemme mehmanlary tans meýdançasyna teklip edýär. Owadan ýaşlar Bagtyar Atenesi Ýüri multfilmiň gahrymanlary bar. Gedek bolsa biziň meşhur aýdymsyňyz. Soňga dälemine özüniň adyny taryhy möhürlemek başaran hoş awazly bagşymazy. Wopa Pirzanow owadan aýdymlary joşgynly mukamlar bilen dowam edýär. Hemme jamiz tans edýär. Zeyhun Production ile devam ediyor. Bu sürpriz. Meşhur aýdymsyňyz Wopa Pirzanow. Zeyhun Production. Düşüp yersin diller bile saçına böyle sürme Aman yan beydip yürüme Bezir eylesinler sana Düşüp yersin diller bile Tant edýär. Ya da yerin ki saçı kara gözü sürme Aman yan beydip yürüme Öder aymesinler sana Düşüp yersin dille bile Saçı kara